Türkmenabad şäheri prezidentiň saparyna taýýarlyk görýär. Serdar Berdimuhammedowyň Gündogor welaýaty barjagy barada resmi maglumat berilmediken bolsa yerli häkimetler ilatyň gatnaşmagynda ýowar gurnap şäheri timarlamak, bezemek bilen meşgullanýarlar. Ýowara gatnaşýan adamlaryň aýdyşyna görä prezidentiň libaba 20-nji we 30-njy ýanwar aralygynda barmagyna garaşylýar. Şu sebäpden Türkmenabadyň aeroportdan gaýdan köçeleri we olaryň töwerekleri timarlanýar. Bu arada Azatlyň habarçysy 10-njy ýanwarda şeýle maglumat berdi. Prezidentiň Lebap vilayatyna iş saparyny amala aşyrjagy barada aýdylandan soň Türkmenabadyň halkara aeroportundan gaýdýan arkada köçesiniň ugrunda yerleşýän 40 ýaşaýyş jaýyndan ibaret toplumda güýçlü depginde iş alınıp barylýar. Dip habarçymy daýdýar. Ol edilmeli esasy işleriň binalaryň daşdan synlanda kämil bolmagyna degişlidigini belliýär. Şol arkada köçeden geçip barýarka jaýlaryň ähli äpişgelerinde hökman tutup bolmaly. Häzir tapan zatlaryny berkidip goýdular. Dip habarçy aýdýar. Bu köp ugurly jaýlar dekabrda bitaraplyk bayramçylygyna gabatlanyp dawraly ýagdaýda açylypdy. Habarçylar jaýlaryň gyssa gara entek doly taýyn bolmanka ulanylşa berilendigini aýdýarlar. Jaýlaryň içi çala renklenip pethili materiallar bilen oňuruldy. Lagym üçünçüligi işlemýär. Dip habarçymyz şu sebäpden täze jaýdyň sanlyca hojalygyny göçüp baranlygyny aýtdy. Onun sözlerine göre 40 jaýyň 1200 kwartirasyndan diňe 20 çemesinde adamlar ýaşaýar. Olaryň jaýlardaky esasy oňoýluklar bolmadan kösenýänligini habarçy belledi. Türkmenabaddaky habarçylaryň ýene bir aeroportuň ugrundaky bu ýaşaýyş toplumunda jaý alan eýelerinden gyssagly duýduruş edilenligini habar berdi. Olardan tiz aýnalary daşyndan ýapýan jalüz ýagny demir saýawan oturtmak talap edilipdir. Jalüzi goýdurmaly diýip buyruk geldi. Hemme hojalyklara telefon edip çağırdylar. Bu gural öňem gymmatdy. Her aýna 1000 manatdan düşýär. Indi bu habardan soň onu satýan dukanlar birden bahalary tas 2 hisse gymmatlatdylar. Diýip habarçymy daýtdy. Türkmenabadyň arkada köçete mydamy häkimetleriň öns merkezine düşýär aýratynyň prezidentiň saparlarynyň öňýany aeroportdan gaýdýan bu köçe arasalanýar, ýolýar, gumbasan ýerlerine çagıldaşlar düşelýär. Yol ugrundaky ähli zatlar ışıklandyryş sütünleriniň çyralaryny çenli etki bilen elde ýolýar.